Eý ýörenler, eý musulmanlar, Eý ýörenler, ho-ho musulmanlar, Bu derdime çäre ýokdur eý. Dogan-gardaş, dost-ýarlar, heý, Bu derdime hiç çäre ýokdur. Guraýak haramzada diýse. Uh seň bir sesiň başyň iýsin. Ýerine şu Jynlygaladan galan harabanam bize köp gördüňmi diýsene. Hüm-m. Heleý bir ýana gitdi, gyz bir ýana. Ynha indi harabada galan ommuk küýze ýaly içiňi hümledip oturmakdan başga çäräň galmady. Adamynyň işi gaýtsa, düýesi ýaban çöker diýenleri bolaýdymy öýdýän. Hä! Sen eşekden bolanyň Esenjigi. Sen-ä maňa edip bileniňi edensiň weli, gör bakaly, menem-hä diri bolsam, saňa arymy gidermen. Hawa, hemmesini eden sen. Galyňymy gaýtarmaly edenem sen. Gelnaljynyň palasyndan gyzymy göterip, öwelek ýaly ala samsyga dakanam sen. Kakasyny öýden kowanam-a sen. Gelnejesini äre berenem sen. Meniň negözel gyzymyň ýüzüne urup, Ata Katdaň bagşy gyzyna öýlenenem sen. Wah! Sen haramzada ujyz gutuldyň, ujyz! Ýogsa meniň şol gazan gürpbasdyma traktoryň bilen bilelikde ýer hopduraýmalydy ahyry. Ynha indem meni süýt etjekmişlerin. Dur bakaly, men o seň ol süýdüňi gaty öwräýmen. Süýdüň sülçüňem bokurdagy deşikdir. Ah, akmak kelle, çöken maňlaý. Ýeri sen bir çöken bolmasaň, onda-da hakyt şorluga çöken bolmasaň, heý şol ýerde nas kädiňi galdyrmalymy? Ýok. Men entek şonda-da per bermen. Indi başga ýagdaý galmady. Pul. Diňe pul. Puljagazyňa daýanmaly. Hä, sesiň başyň iýsin, guraýak haramzada. Şu ýaşymyza çenli baýguş görüp, şuňa meňzeş aýby-gadym baýguşy gören däldir. Ahmal bolsaň hek bu jakyrdap gözüňem çokjak-aý. Bä! Sakallaş! Goý. Sen taýda näme işläp otyrsyň? Aý, otyryn-da. Haý, sakallaş. Müň gaýgy bir iş bitirme. Hany gel tärini tapyp bir çaýjak içjek bolaly. Bu zatlaram elbetde kysmat işidir-dä. Hernä ahyry gelsin. Hany men bir çaýjak aş oturdaýyn. Daşyny iýmiş, sesi başyny iýen diýse, şu-ä meň halys aňkamy aşyrjak-aý sakaldaş. Eý! Aý, baýguşda näme ýazyk bar, sakaldaş? Nämesindendigini bilemok, ýöne şu ýerik gelelim bäri halys ýüregime düşdi. Şu ähli belaň körügi şundam hady diýip durun how men-ä. Hah, sakaldaş. Belaň körügi nämededigini bilýän-le welin, arman çäräm ýok. Häý, kysmatdyr-da, sakaldaş. Bolmasa heý, öwelek ýaly berebekgeýem sen ýaly adamyň gelnaljysyny dargydyp, halasa münen gyzyny alyp gidermi? Wah, Hudaý tutýa-da, sakaldaş. Kimiň gyzyny kimiň alyp gidäýjekdigini-ä gözüne görkezäýse bordy-la welin, arman, Möwrüti däl. Äý, Möwrütem-ä Möwrütdir ol sakaldaş. Allatagala göz görkezjek bolsa Möwrütiňe bu ýankyňa garabam duranok. Ýene-de ýüregiňden önen perzendiň bolansoň, nebsiň agyraýýar. Ýogsam heý, traktoram bir gürp bassa ýykylarmy? Häý, bolýa-da, ýöne şo gürp bassyny gazanam bir tüýs taňrysyndan tapan näletkerde eken. Aý, şol dik-düş dogryň edýäni şo bolsa mundan beterräk zada-da duçar bolardyr-a sakaldaş. Şeýlese-de şeýledir welin, Kasas kyýamata-da galýan däldir, sakaldaş. Burnuň pohy bolany bilen näme, kesip aýryp bolýar muny. Ýör, oň bile tersleşsem, men tersleşipdir. Öýkeleşsem, men öýkeleşipdir. O kesekiň oňa kast etmesi nämekä? Ýa, o gürpbasdyny gazan kimem bolsa bir baryp ýatan eşegiň biri eken ol. Eh. Ha, şu meni goýjak däl-ow. Şuň bir sesini gaýdyp çykmaz ýaly etmesem boljak däl. Çaýymyz gaýnaýyn. Şimdi çaý bir alyp geleýin. Ahaw sakaldaş. Edýän zadyň näme? Dura gör, how. Dur, dursana, Näme etdigiň bolýar? Bak, goýbersene, bir çigdin çykaraýyn. Hany goýber hany. Ony öldürdigiň bilen on adamyny öldürdigiň günä deň ahyryn. Haý. Ýa, senem-ä sakaldaş. Her bolýa-da. Halys ýüregime-hä düşýä şu. Jakyrdap şu gelelim bäri gün-ä berenok şu özä. Hany otur hany. Ol bir Allaň bir eýe nazar eden guşy ahyry. Aý. Oňa zat diýmegin. Şu Allaň özem şony bir halap barýandyr öýdemok men-ä. Toba edeweri. Kellesini soganyň düýbi ýaly edip, eý, oň guşa meňzeýän ýeri bir barmy, hä? Beý diýmäwer sakaldaş. Toba edeweri. Ol bir nazarkerde guşdur. Aý, nähili guşam bolsa şu ýerik gelelim bäri halys ýüregime-hä düşdi. Şuň sesini-hä eşidesim gelenok garaz. Hany, oň üçin zehiniňi ýakyp oturma, sakaldaş. Al bak, hany bir käse çaý içeli. Al. Ol bir Hudaýyň ýaradaýan guşudyr. Hany maňa nas kädiňi berle indi öňürti bir nas ataýyn-da men. Me. Ýa bu süýtli gatykly meseläň nähili boldy? Ýa şindem ýakalaşyp gidip otyrmy? Hum, gidip oturandyrys. Haý, näme etselerem, näçe myjabat etselerem sakaldaş, men olara per bermen. Aý, onsoňam görüberýäs-dä. Sakaldaş, senem bir gumursyk adam-aý birhili. Neme diýýäň, eý diýýäň, beý diýýäň, bu gabyr. Anygrak aýdaýaň agaý walla. Bi Gülsoltandan alan galyňy gaýdyp berdiň dämi yzyna? Galyňy beren bolsaň, bi gyz bolsa öz söýýänine giden bolsa, hemişekiň ýaly bir başdanak ýasap bu ownuk-uşak söwda-da edip bereňok sen. Men-ä şu senden nähili günä tapyp ýörüşlerine haýran-aý wah. Myjabat kän. Ine şo tüpeňi bir içini bir seçmeden bolmaz. Ýok, goý, han dursana, sakaldaş, goýber han tüpeňi. Beýtdiňmi öwlüýä tüpeň atdygyňdyr ahyryn-a. Ýa, senem-ä sakally. Bolar-la, sakally, bir alsana, bir içini seçmeden bolmaz. Bir hezil edeýin-de, Han tüpeňe degme, han. Han dursana, sakaldaş, han. Han dur hany, otur hany. Ýa, senem-ä, walla. Şu janawar, Haýyr çagyra gör janawar! Haýyr çagyr! Hal-ha gitdi. Haý, janawar uçup gitdi. Baý hatyn ýaly akylly guş bolmazmyş. Gaty akylly guşdur ol. Allatagalaň edarasy bilen onuň iýjek yrsgalam agzyna gelip durmuş ahyrda. Aý, yrsgaly başyny iýsin. Indi şo bir lukma yrsgalynam Azapsyz iýýän bolsa, oňa baryp ýatan bir mugthor, süýthor diýerler. Haý, haý, sakallaş, beý diýmesen-aýt gör. Diýjek-how, şoňa şeý diýenim bilen maňa-da bir zat bolýan bolsa bolaýsyn. Haý, sakallaş. Şu günümden-ä ýaman bolasy ýok-da. Öýüm barka öýsüz galdym. Çagam barka çagasyz galdym. Haý, beý diýme, sakallaş, küpür geplemegin. Onsoňam bu zatlar o guşdanam däldir-laý sakal. Aý, nämedendigin-ä bilemok welin özi jakyrdaberse-hä hezilim-ä bolanok. Şu günem ertirden bäri eňegi dynanak welin, bir zadyň alaýmasymyka diýip gorkup durun. Hä? Nemele sakaldaş? Hä? Maňa bir zat diýdiňmi sen? Haý, halypa. Senem şu gün aladaň artyk öýdýän. Hany sen? Aý, hawa-da, nätjek. Kysmatdyr-da, hernä başa gelenini sowsun. Hany sen ýagny nas çüýşämi aldyňmy? Hä, ynha, me. Hany bu hemişe bir aýt, bir bilek ýaly bir owadan gowy nas kädiň bardy-la, ony nätdiň-ow sen? Nagt kädi? Wah, şo nagt kädi dälmi näme? Nagt kädi? O näme? Hawa-la, sakaldaş. Şo nagt kädi. Ýöne seňňem muňa göp ynanaýmagyň ahtimal. Bu zamanada näme? Hydyr diýeniň hyrs çykýar duruberýär. Ýok. O taýda meň ýekeje-de günäm ýokdur. Baty töhmet atýarlar. Barybir men olara per bermen akyldaş. Per bermen. Bolşuňam näteňin äle, tok sen. Öz aklyňdan ber, näme boldy saňa? Dur! Sen nirä barýarsyň? Men? Men? Menmi? Hawa sen. Men-ä hiç ýerem gidemok. Dogry. Sen heniz hiç ýerem gideňok. Ýöne senem indi meni taşlap gidäýmerimkäm diýip gorkýaryn. Ýöne goýbermen. Goýbermen. Be, muňa näme bolduka? Ýaňja-da sagat ýalydy. Ýaňky baýguş ýönelige gygyran däldir. Muňa ne döw çaldyka? Sakaldaş, saňa näme bolýar, näme, ýaramajak bolýaňmy? Hä? Näme diýdiň? Aý, ýok. Sagat atam dälmi? Ýaňky ýönelige jakyrdan däldir. Men diýýän, Men ýaramajak bolýaňmy diýýän. Menmi? Hawa, sen. Näme bolýar? Wiý, sen näme maňa beýle seredýäň, sakaldaş? Beýdip seretme ahyry. Men saňa seretmän kime seredeýin, kaka? Gelinaljysynyň palasyndan turup giden, öwelege giden gyzyma seredeýinmi? Gyzymyň edenini mamla bilip, meni harabada taşlap giden heleýimiň ýüzüne seredeýinmi? Indi meniň senden başga kimim galdy? Men saňa seretmän, kime seredeýin? Weý, weý. Sakalla şany al, bir, birje käse bir. Al bir käsejik çaýjagaşda he bir ganymatlaşmazmykaň, a? Ýok. Ýok. Indi men ganymatlaşman. Meniň howam ýetenok. Meni bogup alarladyp barýar. Ýöne men Entekler per bermen. Meň ar alasym gelýä. Ar! Aý, ýok. Bu sag adamyň gürrüňine meňzänok bu. Sakallaş, ýadyňa sal. Sen öz ogluň bilen ters bakyşdyň. Şol öýüň duzuna haram bolsun diýip, saçakdan üç ýola ätläp, Äht eden günüň şu gapydan gelipdiň. Hawa, şu gapydan gelipdim, bilýän. Hawa bolsa, şonda menem saňa hossarlyk edip, şu ýerden ýer berdim. Indi meniň düşen günümem özüň görüp dursuň. Aý, sakallaş, edýän gürrüň näme? Enşallasa, ýagşylygy ýeri gelende hökman ýanyş diýeris. Eger-de bir ýerde ýagşylyk ýatlanjak bolsa, ine şonuň ýeri geldi, sakallaş. Janyň karkara gelende, edilmedik ýagşylykdan ýagşylyk bolmaz. Näme diýsene, Şonuň üçinem, sakallaş. Şu näme towakgaň bolsa aýdybergin. Şoň üçin edil şu günä alynýanam bolsa men hökman ýerine ýetirerin. Berekella sakallaş. Tamada şeýledir. Alla ýalkasyn. Berekella sakallaş. Aýt ahyry, aýt näme towakgaň bar, aýt. Sakaldaş. Hawa. Heý, men adam ogluna ýamanlyk edip bilerinmi? Ýok. Ýok. Onda-da seniň ýaly gowy görýän ülpedimiň çagasyny heý, ýamanlyk edip bilerinmi, hä? Ýok. Men ananman. Sen häli süýtli-gatykly ýagdaýyň nähili boldy diýip soraňda-da, aýdyp bilmänimiň sebäbem şol. Ýeri ol şo diýeniň näme, aýt ahyry. Aýtsam sakarlaş. Meni seň ogluň Eseniň katdyna çykan edýärler. Näme? Seni Eseniň kastyna? Ana otur sakaldaş, otur. Ýeri sakaldaş, men oňa ýamanlyk eder ýaly. Eý-weý. Ol maňa näme ýamanlyk edipdir ahyry? Ýe, şoň üçinem indi şo şeýdip çekeläp ýörlermi? Hawa sakaldaş. Ýa. Indi şonuň üçinem çekeläp ýörler. Ynha indem meniň düşen günümem özüň görýärsiň sakaldaş. Eger-de bir ýerde bir Kömek etjek bolsaň özüň bir gaýrat et. Şu müňkürligi sen batyraýmasaň ara başga batyrybiljek adam ýok. Bir gaýrat et sakaldaş. Onsoňam sakaldaş. Baý-bo. Sakaldaş. Meniň düşen günüm-ä görýäň ynsanyny. Senden towakga edýän sakaldaş. Hä. Salowmaleýkim kaka. Ho, Esen jan! Bu gurgunmysyň? Sag gurgunja gezip ýörenmisiň? Waleýkimessalam-da, gel geç çakal hany. Kaka. Göter! Näme getirenem bolsaň alyp git. Kaka men ogullyk borjumy berjaý edýän. Sen ýüze bizden ýüz döndürseňem men senden ýüz döndürip biljek däl. Ýok bol diýen men saňa. Ine, Şu duran ýerimden näçe gezek kowlup yzyma gaýtdym. Ejem gelip ýalbardy. Daýym gelip ýalbardy. Obaň ähli adamlary gelip, abraýly ýaşululary gelip yzlaryna gaýtdylar. Hiç haýsynyňam töwellasyny almadym. Ýöne men ine, keselhanadan gelen gelen badyma ine ýene geldim. Kowsaň gider. Ýöne ýene geler. Sebäbi sen meň kakam ahyry. Men saňa näme diýdim, näme eşdeňokmy, düşüneňokmy? Kaka. Sen şu oturan ýeriňde bolsaňam, başga ýerde bolsaňam, biz bar zada razy. Ýöne şu getiren duzumyzyň ýüzüne urman kabul edip otursaň bolýar. Onsoňam ejemem, gelniň gara gyzam salam aýtdylar. Gara gyz o taýda garaşyp dur. Kaka, men onda getiren zatlarymy goýup gidäýjek. Kaka. Biz nirde bolsagam seň bilen. Geçenden geç diýipdirler. Ýok kaka. Men ony etmen. Eger orta goýsalar bütin dünýäň almazyn geç kakaňdan diýseler bir zerresinem almaryn. Salowmaleýkim ýaşuly. Manlykmy? Saglykmy? Saglykdyr. Salowmaleýkim. Oho, Esen senem ýerdemidiň? Salam, salam. Biasyl gowy bolaýdy. Ýaşuly onsoň arma goý. Aý bar boluň. O nähili? Aý bar boluň. Siz bagyşlaň men ýakyndan bäri siziň ogluňyz bilen tanyş. Hany bi Gajar aga ýokmudy? Bardyr. Gajar! A Gajar! Näme sakaldaş? Näme meni sorap dursuň? Ýa namaz pamaz a. Salowmaleýkim Hajar aga. Oho, haý, tüweleme, tüweleme. Waleýkim essalam, waleýkim essalam. Gurgunmasaňyz, sagurgun gezip ýörenmeseňiz. Çaga-çuga hemme maldaşlar hemmesi. Gurgunçylykmydyr. Tüweleme geläýipsiňiz-ow. Hawa geläýendir size. Hä, gelen bolsaňyz sakaldaş hany bir ke. Heý, men özüm keçejik çykaraýyn. Ýok, ýok, azara galma. Men uzak eglenjek däl. Şeýlemi? Hawa. Hä, heý diýsene. Sen onda. Ynha. Neme oglum? Ynha, şuny ýoldaşyň size gowşur diýip beripdi. Hawa. Maňa? Hawa, size. Neme edäýiň? Men-ä nämedigini hem bilemok şoň. Hawa. Dogry, dogry. Bu asyl hökman şeýle-de bolmaly-da. Ýoldaşym başga zat bermedimi ýaşuly? Heý, ýok, häzirlikçe şü. Ondan soňun, aý, neme edäýiň-dä, görübereris-dä. Görýäňmi welin, Gajar aga biziň kişiň ugruna. Haý, belki Hudaýyň ugruna detsin-dä, oglum. Näme, ynha, senem türkmen, senem musurman çagasyň-ha. Onsoň näme, ynha. Geliň onda tanyş bolalyň. Belki siz meni tanýarsyňyz ýaşuly? Aý ýok hanym, tanamzok. Tanamansoň tanamok diýmeli bolýar. Adyma-da Almaz diýýärler. Almaz? Hawa. Hüm. Almaz diýsene. Ýaşuly, siz nirä? Men ýörite siz üçin geldim ahyryn. Ýer menlik näme işiňiz bar? Ýa indi siz meňem daşyma aýlanyp ugradyňyzmy? Ýok, ýaşuly. Biz sizden günä gözläp gelemzok. Biz ýöne günäkärlenýäniň günäsiniň Anyk takygyna ýetmek üçin geldik. Meň günämem bolmaz, menden sorag etmäge hakyňyzam bolmaz. Siz ýaşuly çekinmäň. Size hiç kim çigit ýaly günä ýükläp bilmez. Eger mende günä bolmasa, onda meň bilen näme işiňiz bar? Men bir sizden bir zat soramakçy. Sora. Eşidişime görä siz bir hakykaty söýýän, örän sada bir parasatly adam bolmaly. Şoň üçinem hak zada däl diýesiňiz ýokmy? Sen näme diýsene han ogul. Meň goltugyma garpyz berjek bolmada näme aýtjak bolsaň açygrak aýdyber. Bolýa. Ýaşuly. Siz şu natgaýda kimiňkidigini bilýäňizmi? Hawa bilýän. Sen muny näme üçin soradyň? Oň sebäbini soň aýdaryn. Siz häzir şuny tanýanyňyzy aýtdyňyz. Ýöne indi şu nätlädiň kimiňkidigini aýdyp bermegiňizi sizden haýyş edýärin. Sakallaş, bu kädi seňki ýaly-law. Ýalan! Töhmet! Gajar. Meniň al kädim bolanam däldir, bolmazam. Gajar aga ýuwaşrak. Gykylyk bilen päklik bolýan bolsa, eşekler ähli maldanam halal bolmaly. Esen? Sakallaş, bu näme birden ýöne otly köýnek geýiberdiň? Şu kädä-hä seňki. Ýalan! Ýalan! Gajar aga, haýýarlyk etmäň. Sizden ediljek sorag edildi ahyryn. Ýaşuly, siz şu nätgädiň Gajar ussaňkydygyny nädip subut edip biljek? Muňa subutname nämä gerek? Bu biarasyndan men ýolup Gajara getirip beren meň özüm ahyry. Siz näme üçin muny beýle çintgäp soraýaňyz? Ýa-da. Gulak asyň ýaşuly. Şu nätgädi kimiňkem bolsa, şol adam siziň ogluňyza kast edipdir. Ýalan! Sebäbi, Ýalan! sebäbi şu naskar şu gürpbasdyň içinden tapyldy. Töhmet! Töhmet! Ony siz menden ogurlap, şo tagan taşlan bolupsyňyz. Töhmet bar! Gajar aga, ýuwaşrak! Ýalan! Siz gijä galdyňyz. Ine, gulak asyň. Gyzlarymyzyň başyny aýlap ýören oglanjyk Gowy towugyna tok diýilmän, edenine ýok diýilmän aýnap ýören oglanjyk. Obamyzyň içini bulap ýören başbozar başlygymyzyň dilini, Şura gelniň elini ýalap bolan başbozar gaty gitdi çakyndan. Agyrsoň ol itiň çykandygyny hakyndan diýip, Akmollaň ýanyna sypdyrypsyň diliňden. Olam töhmetmişmi? Akmolla-da Bu habary aýalyna ýetirýär. Aýaly biweje-de Jemalyna ýetirýär. Jemalem geläge-de Kemalyna ýetirýär. Kemalem bir gün ony komsorga ýetirýär. Şul adamlaryň hemmesem yzda ýaşap ýör. Ýeri bu-da töhmetmişmi? Ýeri, bularam töhmetmişmi? Hä? Nemeli oglum? Hanym oglum. Nemeli oglum? Gajar aga, siz häzir biz bilen gitmeli borsuňyz. Hanym. Nemeli? Hanym oglum. Kaka! Goýber meni! Goýbersene men muny kellesini özüm çakaýyn-da! Goýber! Rahatlanyň. Rahatlanyň, özüňiz gorkuň. Bu hany höwren diýse. Gajar aga, sen maşyna mün. Hanym aga. Eger gitmeseňiz, onda milisiýa bilen gitmeli borsuňyz. Wah, sen hanym ahyry. Neme ahyry oglum? Gajar aga. Wah, hanym ahyry. Hanym ahyry, beýtme ahyry meni. Hanym. Siz bolsa ýaşuly. Dogruçyllyk bilen beren kömegiňiz üçin köp köp sag boluň. Bolýar. Kelle. Kaka. Ketjal aga! Ketjal aga! Tutandyryn Ketjal aga! Näme gyzy? Tutdum, tutdum. Nämäni tutduň? Şo siziň agarodyňyza el bermeýän ogryny tutdum. Ýeri kim eken? Akmolla bolup çykdy, Akmolla! Akmolla? Eý, Taňry! Hydyr diýýän adamlam çöwre çykdy, hyrk çykdy. Eý, Taňry! Keçjal aga, size näme boldy? Kaka, maňa hiç zat bolanok. Gidiň bu ýerden! Gidiň! Siz näme üçin maňa seredişýäňiz? Kaka. Näme üçin? Men ol bihaýalara oýunda özümi utduryp durun. Men olaň öňünde ynsanlyk abraýymyň barja eşigini humara goýup, utduryp durun. Men bir masgara ahyry. Kaka. Jähennem boluň şu ýerden. Gidiň. Eger gitmeseňiz, men onda özüme kast ederin. Men öz-özümi ataryn. Ýok, hiçden giç ýagşy diýipdirler. Geçilmeýän günä bolmaz. Azaşdyňmy, yzyňy tap. Hüm. Ýok, ketjal, munyň namartlyk bolýa. Sen saçagyňdan äht etdiň ahyryn. Heý, akmak, indi dolanyp barsaň il-gün saňa näme diýer? Näme diýer? Näme diýer? Ýeri, gitjek bolsaň, ozal näme işlediň? Näçe ýola töwella etdiler? Ýeri, Eseniň traktory gurup bassa agdarylyp, dört aý keselhanada ýatdy. Gitmediň. Agtygyň boldy diýip buşlukçy geldi, gitmediň. Indi nä ýüzüňe barjak? Seredip otursam, ähli belaň körügi şu haramzadalardan eken. Asyl bular meň hemme tarapymy özüme gömdürip taşlaýan bolsalar nätjek? Heý, beýle-de bir zat bolarmy? Terse gaýdar keçeňek. Ýöne oglum şonda-da kakam diýip kökenek. Asla ýeke Esen däl, Garagyzam hozanok. Ynha saňa pul ata, ynha saňa bal ata. Ýyl ýarymyň içidir. Men ata däl. Ol ata. Ol. Ol. Wah, Esenim janygyp, dogry diýýän ekeni. Indi görüp otursam, ant etdirenem şolar. Saçagymyň üstünden ätletdirenem şolar. Ata-baba türkmeni bir-birine küşgürip, Garlyşdyranam şolar, azaşdyranam şolar, enteşdirenem şolar. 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 Geldiňmi? Ynha indi bu ýerde ikimizden başga jemende. Gel ikijigimizem hasaplaşaly. Kaka! Kakajan! Ketjal aga! Ketjal aga! Sen dirimiň? Hudaýa şükür, diri.